Ha, ama bu görünüş e, bizim nememize bir orta çağlanda 1000 yıldan beri devam ediyor. O 1000 yıllık bir rahatlık düşüncesiyle dolandırıldı. Hatta rahat sözü e, komünistik dövründe ulanılmasa da şonun täsiri dowam edýärdi ve hatta gynançly tarapy resmi taýdan bolmasa da döwlet dilinde ýa-da beýleki nemesinde gatlaklarynda bolmasa da komünizm döwrüniň Rus milletem şu Orta Aziýadaky milletlere ýa-ni goşa durnak içinde baran sözünü ulanýardylar. Açaçan we munyň mysallary bar. Vatikan hemme kim öz başyndan geçiren nemesinden hem bilýändir. Umuman raýatlyk düşünjesi hiç aýrylmady. Ýöne raýat sözüniň özü belli bir döwürde ulanmada, ýa-ni kommunistik döwürde diýip aýdaly. Ýöne Sowet Soýuzy ýyklandan soň raýat sözü täzeden dikeldilýär. Täzeden dikeldilende de göni Türkmenistanyň ilkinji ýa-ni garaşsyzlyk alındy diýip aýdylýan ilkinji günlerinden däl, soňky ýyllarynda dikeldilýär. Şeýleräk bir raýat nemesindäki agyrtagma şeýleräk geçýär indi. Bunun bir manysy gaty uly raýatlyk sözü, ýa-ni raýat sözüniň manysyna düşünsen, ondan soň şu wagtky Türkmenistandaky adamlaryň görýän jepalarynyň demesiň üstü açylýar. Ýa-ni bir manysy bar Türkmenistandaky bolup geçýän zatlaryň. Şo manysyndan sebäpli şu gün şu ýagdaýda biz kardeşler şeýleräk. Indi bu raýatlyk we raýatlyk düşünjesi we raýat söz baradaky sizin hem o aýtjak zatlaryňyzy alyp bilerse, o ýalňyş bolsa ýalňyş, ýa-da sizin pikiriňizçe dogry bolsa dogry, ýa-da goşmaly zat bar bolsa goşmaly, aýyrmaly zat bar bolsa aýyrmaly görnüşinde ele alars. Hmm. Kardeşler, sizin aýtjak zadyňyz bar bolsa